eri ildeşlerimizi, tutuş halkımızı, hormatly prezidentimizi 2011-nji ýyl täze ýyl bilen gutlaýaryn. 2010-njy ýyl hemmemiz üçin, halkymyz üçin, bütün ýurdumyz üçin bir ajaýyp ýyl boldy. Oňu buýsanmaga, gowunmaga esasy bolan ýylmyz boldy da. Durmuşymyzyň ähli uğurlary boýunça şol sanda sungatda da, medeniyette de ulu üstünlükler kazanıldı. Menin üçin bolsa hasam bir aýratyn, hasam bir ajaýyp ýyl boldy. Menin uzak wagtlap bagışçylyk sungatynda çeken rahmetim üçin hormatly prezidentimiz maňa Türkmenistanyň atgynyň başçysy diýen hormatly ady berdi. Menin begenjimiň çägi ýok. Bu menin ömür tarihimde bir şunun ýaly ajaýyp seni nama ýyl ýazgysy emele geldi. Indi men Lewak vilayatynyň Atamrat etrabynyň medeniyet bölüminiň başçylary öýüne ýol başçylygy ýanynda köp ýyllardan bäri şu başçylar öýünde başçylaryň uly topory bar, 20-den gowragy bar, olaň içinde halipalygy ýetişen uly başçylarym bar. Ýani başçylyk ýoluna düşen tüwelemi diýdirýän başçylyk ýoluny taýlap alan ýaş başçylarym bar. Men şu başçylara, şagirdlerime özümize miras galan halk aýdymlaryny, desanlary, biziň bugünkü beýik galkynyş eýamymyzy wasp edýän täze aýdymlary olary öwredip, olary kämilleşdirmek ugunda jan çekýän. Men täze ýylda inşallah özümiň şagirdlerime şu olaryň bagçylyk sunuwatyny, aýdymsaz sunuwatyny ösdürmekde, kämilleşdirmekde özümiň gudur gaýratymy, zehinimi aýamaryn. Hormatly prezidentimiz täze ýylyňyz bilen, täze ýyl hemmemiz üçin öňkü dönem oňa çogly ýyl bolsun, öňkü dönem oňa bat getirýän, eşret getirýän, halkymyzyň rahmetde galanan üstünlükleriniň eşeretini görüp ýaşaýan ýylyny öwrülsün. Men şu bagçylyk sunwatynda özümiň aýratyn bir sarpa goýan uğurum bar. Şu halipa şagirdlik ýoly, şu ýola taý gelýän, şu ýola barabar başga bir usul, başga bir ýol, başga bir tär bardyr diýip gödöňüme getirip bilemek. Dogry halipa şagirdlik ýoly, ol ustadlyk ýol, ol gözel ýol. Men özümiň halipalarym haky bagşydan, mustaq bagşydan şolardan tälim alyp, şolaryň aýdymlaryny, aýdan desanlaryny öwrenip, onam bolsa özümiň şagirdlerime öwredip ýörün. Men şu uly bayramçylykda, täze ýyl bayramçylygynda özümiň esas halipalarymyň biri mustaq bagşynyň öwreden bir aýdymyny aýdyp berýär. Seyledim girdik sobağa, ey seyledim girdik sobağa, bağlı oyunlar oynuyor. Ay bilbilem kondum suğulu, şeyda bilbiller dolanır. Şeyda bilbiller dolanır. Aşık bolan sana kadar, ey aşık bolan sana kadar, her bir seni cana yarar, her bir seni cana yarar.
Sinanı çapralıdır, çapralı güller yarasır. Çapralı güller yarasır. Gele canım ip ip ip, ay ip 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 ip, ay ip ip. Perim gireli vatağa ay perim gireli vatağa başındadır tıllacağa başındadır tıllacağa ay teyledim gezeli bağa bağında iler oynayır bağında iler dolanır bir maydar çeşmem karar bir maydar çeşmem karar elva beytin sana yarar ay çınacıklar seni sonra sormağı diller dolanır sormağı diller dolanır Böyle canım ip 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 ay ip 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 ay ip ip ay çınacıklar seni sonra sormağı diller dolanır sormağı diller dolanır